Salam ýagşymysyňyz gowumysyňyz? Sesim gel Salam. Salam, gowumy ýagdaýlaryňyz? Ses gelýärmi watandaşlar? Türkmenistan efirde sizi garýarlar dogrymy? Hawa. Salam Ibo, gowumy ýagdaýlar? Oňatmy jan saglyklaryňyz? Salowmaleýkim. Sesim gowy eşidilýärmi? Şu wagt i baglanty diýip görkezýär welin. A tak internetime Kän ynamam ýok siz aýtmasaňyz. Bizem çykdyk, Hudaýa şükür, Allajana şükür. 8 oglan çykdyk şu gün, içinde diňe biri galdy. Myraly agamyz bar, Myraly Garagumly, Serdar Hojanepesow. Oň ady çykmady. Ertir çykar diýip umyt edýäs. Sag boluň, sag boluň, gözüň aýdyň geçmiş bolsun hemmämize. Görşüňiz ýaly bizi ýoldan saklajak bolup her zat edýärler. Bizem girdik, çykdyk. Ýöne gynandym, yzymyzda käbir wakalar bolupdyr. Şol Ferhat bilen e, Eziziň bolanyny men Eziziň bolanyny eşitdim. Eziziň özi ugradan wideosyny paýlaşybam ýetişdim. Ýöne Ferhadyň näme bolanyny zadyny ynha indi-indi öwrenip otyryn. Nesip bolsa arz-şikaýatlarymyz dowam eder. Indi arz-şikaýatlar bilen ýola dowam. Menem üç gün Pendikdäki nemeleň arasynda ýatdym watandaşlar. Üç günläp şo taýda bolduk. Bir gije Ýeşilköýdäki şol polis karakolynda ýatdyk, reşotkaň aňyrsynda. Ertesi günem Pendige perewod etdiler. Pendikde iki gün ýatdyk. Ynha görşüňiz ýaly, üç günden soň çykdyk. Yzymyzda nämeler bolupdyr, nämeler diýen ýaly. Nebsim agyrdy Ferhat dostumyza. Gynansagam. Anha görşüňiz ýaly-la, terror diýip, özleri terror hereket edýärler-dä. Terror diýmegiň manysy gorkuzmak, birini gorkuzmak, şiddet etmek, bikanun hereketler etmek diýmek. Şu taýda kim indi terrorist? Bizi näme etdiler? Bizi terrorist diýip yglan etdiler özleri. Dogry dälmi? Watan haýyny, terrorist. Anha terrorist göresiňiz gelse watandaşlar. Görýäňiz dälmi? Näme bolup ýör soňunda? Özleri bikanun ýagdaýda biriniň azatlygyny elinden alyp, bikanun ýagdaýda urup, ýenjip, özlerini kimdirin öýdýärler. Olar şo Türkmenistanda edip ýören zatlary şu taýda-da etsek bolýar diýip pikir edýärler. Bu zatlar beýle galmaz watandaşlar. Nesip bolsa hemmämiz arz-şikaýadymyzam taýyn. Üstesine-de şol bize polis karakolyna gelemizde watandaşlar Hoş geldiňiz, hoş geldiňiz. Hemmäňize salam, salam watandaşlar. Polis karakolyna geldik. Polis karakolynda aý diýdi, siziň diýdi kimliklerinizi tespit etjek diýip-de bar, biziň kimliklerimizi aldylar elimizden. Hany arz şikaýat barmy? Görkeziň diýýär, welin görkezenoklar. Bar, bar diýýär, ýöne görkezenoklar. Asyl o polisiýa karakolyň özem biziň informasiýalarymyzy o taý beren bolmaly, iberen bolmaly. Şol tutanak tutulandaky at familiýa bilen daže şol birinji Döwran diýip bir dostumyz, ikinji meň adym duran bolsa, edil şo durşuna-da beýleki konsulstwadanam şolar ýaly arz-şikaýat geldi watandaşlar. Ýagny kopýalap gelmäpdirler-dä. Daže şo adyny ýerinem üýtgetmändirler-dä. Şu on adamyň ady nähili ýazylan bolsa, edil şolar ýalam onda dur. Diýmek bu taýda birazjyk işbirlik bar watandaşlar. Bu nesip bolsa şol bizi tutup getiren graždanskiý polisiýalar bar. Olardanam arz-şikaýat bolarys, ederis nesip bolsa olardanam. Olar näme üçin biziň şahsy informasiýamyzy olara paýlaşýarmyşyn? Näme üçin berýärmişin? Olar hamana ina şular şular ýaly iş etýärmiş diýen ýalak edip olar arz-şikaýat bilen şolar şu konsulstwa arz-şikaýat etmese biz üç günem ýatmaly däl içinde. Şonuň üçin olaryň üstünde arz-şikaýatlarymyz dowam eder. Biz gelemizden soň gelýär arza. Biz gelmäkäk gelenok. Biz gelemizden soň bizden at familiýamyzy alyp, soňam bärik ine şular şuny ýaly iş etýär diýen bolup biziň üstümizden arz-şikaýat etdirýärler. Bolmasa men täk elime plakadam açamok. Intäk gürlämogam. Bardym, soradym, şun ýaly basyn açyklamasy sebäpli geldik. Aý diýdi ol ka bikanun diýdi. A bikanun bolsa bolýa. Bikanun bolsa hany Adem beý, hany gurna organizator. Ony näme üçin alyp bilmediňiz diýýän. Aý ol diýýä siziň üstüňizden arz etdi diýýä. Sebäp diýseň konsulstwo bir türk watandaşyň üstünden näme üçin arz etsin? Biziň üstümizden arz edýär, ştoby şo biziň gözümizi gorkuzar öýdýär. Bizi şeýdip öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, bizi kösäbilse kösejek. O halkynyň dosty bolmaly halyna halkynyň duşmany boljak. Görşüňiz ýaly. Şonuň üçin watandaşlar, aýtjak zadym ki, bu günki gysgaçyk, ýöne geljekde nesip bolsa etjek işlerimiz kän, arz-şikaýatlarymyz dowam eder. Beýleki Ferhat dostum bilen entek habarlaşamok, köpüsi bilenem habarlaşyp ýetişemok. Sebäp diýseň, gelen gelşim ýaňy-da entek. Gelşim ýaňy. Her sagatdan ýary gijede bolsa turup, seniň efiriň açylmagyny garaşanlar bärdemi diýýär. Sag boluň watandaşlar. Şu taýdan aýryja Dursoltan jigimize gaty ullakan minnetdarlyk bildirýän, alada etdiler. Oňa jaň etdiler, muňa jaň, Adem beýe köp sag bolsun aýdýan, minnetdarlyk bildirýän. Ýene adwokatlara, ýene platformalara biz barada çykyş edip, hakymyzy gözläp, hemmesine ullakan minnetdarlyk bildirýän. Hemmesine Alla ýalkasyn diýesim gelýär. Içerde-de içi içi barada azajyk gürrüň bereýin. Içi ýaşar ýaly ýer däl watandaşlar. Ýaşar ýaly ýer däl. O duşjajygymyzam bärde. Köp sag bol Dursoltan sendenem minnetdar Alla ýalkasyn. Şu günem gelip oglanlar gelip idäp sorap gitdiler. O taýda bir hili telefonyň ýok, zadyň ýok. Bir gulagyň, eliň, gözüň kesilen ýaly bolaýýan ekeniň wara. Üç gün telefonsyzam ýaşap bolýan eken diýdik-de. Oturdyk hemme nemeleri, bolan wakalary öz aramyzda analiz etdik. Şu şeýle bolan bolmaly, bul beýle bolan bolmaly diýip analizler edişdirdik. Içem nägilek diýeýin, ne tualetiniň gapysy bar, ne banýasynyň gapysy bar. Matraslar, aý, adýarlar. Bolýa-da. Şo bir eşigimiz bilen girdik. Şo bir eşigimiz bilenem çykyp gaýtdyk-da. Oka-da meň ýazanymy diýýär, Kezdum. Garaz, tejribe ýaşadyk watandaşlar. Tejribe ýaşadyk, ýöne yzymda bolan wakalar gaty gynandyryjy. Allajan bulary beýdip goýmarys. Bular hökmany suratda adalatyň öňüne çykmaly bor. Ol o Sadyk Kargo diýip bir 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 ýerden ýallakylaň komandasy döräpdir asyl. Biz ynansaňyz watandaşlar bara hiç bular ýaly zada garaşamzokdara. Şeýle bir öz öz raýatlarymyzyň bize garşy şeýdip küşgüriljegine hiç garaşamzokdyk dogrymyzy aýtsak. Şolar ýaly zady asla kellämiziň ujundanam geçenok. Şolaryň şolar ýaly zat etjegine. Gynansagam ynha şolar ýaly neme edipdirler, yzymda gurnapdyrlar. O Farhadyň wideosyny ýaňy gördüm. Ony asyl daşarda bizem proteste geldik diýen bolup maşyna mindirip konsulstwaň içine eltip berenler haramzadalar. Hany ol bir sanak Maksat diýilýän çykan bolup kim şoň ady? Tukenýamy, Bukenýamy maşennik. Görşüňiz ýaly ynha watandaşlar şun ýaly işler edip ýören raýatlarymyz şolam şo uranlaň içinde bile eken-da şol. Ýagny adalatyň öňüne hökman çykar, hemmesi çykar. Hemmesi çykar. Gaçyp gitjek ýeriňiz bolmaz. Şul aýyň sekizinde dokuzynda reýs bar, biriňizem gidip sypdyrmarys nesip bolsa. Arz şikaýat ederis üstüňizden. Gitmeli däl beýdip ýöne etjeňe diýip Türkmenistanyň edýän oýny şol. Alýarlar danym arz şikaýat gelse işgärlerini çalşyp täzelerini getirýärler onsoň şolar şeýle diýýän welin olaram aý bizä bilemzok bizä täze geldik diýäýýärler. Hemmäň sag boluň maksat almadymmy içeriye. O ýagny Al men maksat haramzada sen maksadyň taky hasap berersiň senem şolaň içindäkiň biri nesip bolsa. Men seň bilen gepleşjek zadym ýok sen halkyň öňünde adalatyň öňünde jogap berersiň nesip bolsa. Nesip bolsa berersiňiz. It ogly it sen. It ogly. O arkaňdaky şaýkalaň bilen näme ederin öýdýäň sen? Kimdirin öýdýäň özüňe? Gabyr bolsun, nesip bolsa. Siz arkaňyzda hökümet bar diýip etjegiňizi eden bolýaňyzmy? Nesip bolsa hasap berersiňiz halkyň öňünde. Siz ýaly haramzadalara men bärde efir bermeýän. Haramzada diýse. Selamaleýkim Nury aga geçmiş bolsun Allajan gaýdyp bu zatlara ýüzümiz düşmesin. Hawa sag bol sag bol sag bol alym sag bol spasiba Alla ýalkasyn. Maksat gördüňmi Maksat sen gülüp oturansyňyz ene deporda Türkmenistana koýaryp jezasyny kesserler diýip gördüňmi Maksat halk näme şey diýýär halkyň öňüne men saňa köp söyledim halkyň öňüne garşy gelme çykma diýip gördüňmi Maksat halkyň etýän işi näle şu zatlary görüp goý. Hawa indi olar begenişip oturandyr indi bular çykmaýar diýip şeýlemi haramzadalar. Owa owa begenişip ýörendiler. Hawa. Hemmämizem çykdyk Hudaýjana şükür. Biri galdy olam ertir nesip bolsa çykýar. Nämäňi nämäňize baýrylyp nämäňize guwanyp edýäňiz-ow haramzadalar. Biz prosto bara halk halk biz halk diýip bara biz şu birek birege neme bolmajak bolup men seň üstüňe adam dawno küşküribilýän haramzada diýsä. Sen halkyň öňüne çykdyň-ow çykjaňy Türkeniýa senem bar şolaň içinde şo gruppaň içinde şo şaýkaň içinde. Senem ba. Senem ba ol Sadyk kargoň ba. Kim-ow siz özüňiz kimdirin öýdýäňiz bu taýyk gelip. Türkmenistandaky oýnuňyzy bäri nä Türkmenistan bilen garyşdyrdyňyzmy bäri saňa Türkmenistandyr öýdýäňizmi. Nesip bolsa sizler intäk hasaplaşarys. Siziň eden oýnuňyz bolmaz. Görşüňiz ýaly watandaşlar ynha biziň öz aramyzdaky ilki haramzadalardan başlamaly şolary düzetmeli biz. Şolar düzelmeli aramyzda. Şolary düzetmesek bular görşüňiz ýaly nämesine gürleýär şular şeýdip. Arkasyny ýaslan üçin gürleýär şular. Şolaň bilen İnşallah maksat maksat görersiň ýöne bak kanun esasynda görersiň bilýäňmi kanun esasynda hemme zat biz kanun bilen ýöreýäs. Görersiň diýip ýazypsyň göreris diýip inşallah görersiň ýöne kanun esasynda görersiň. Hmm. Senem bar Türkeniýa sen bar şolaň arasynda konsullygyň içinde. Farhadyň daşyna Şo maksat şo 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 maksat şo Türkiýe. Hmm. Nesip bolsa, nesip bolsa. Sen wara şu samolýoda münüp gaçyp gitmeginiň erkek bolda dur gün indi sen. Gaçyp gidäýme sen. Sen täk biziň bärde gerek sen bize. O kas konsullyga gaçyp gider bolýan sen sen gaçyp ýetişmeýäň sen. Nesip bolsa. O Sadyk Kargoňam şeýle. Hemmäňiz bileje hasap berersiňiz. Nirden güýç alýaňyz-ow siz eliňize pyçak alyşyp, eliňize pistolet alyşyp, ine ine terrorist gözläsiňiz gelýäňiz. Terrorist halkyň duşmanlary şular. Nesip bolsa halka jogabyny berip soň gider Nur aga. Halka jogabyny bermän hiç ýere gidesi ýok hiç haýsynyň. Dymdyryň agzyny, ýumsun şu taýda maňa gerek zady ýok. Görşüňiz ýaly ynha geldik çykdyk. Näme durar öýtdüňizmi ýa gorkar öýtdüňizmi şu zatlardan soň? Gorkmarsam durmarsam. Biz adalat, hak, hukuk, kanun üstünde göreşýäs sebäbi. Biz, biz kanundan çykmaň diýip adamlara şu güne çenli öwüt ündew berip gelýäs. Haramzadalar siz. Kanundan çykyp hereket edip nirä uzaga giderin öýdýäňiz? Hiç ýere gitmersiňiz. Hiç ýere gitmersiňiz. Konsullygyň o edýän işine serediň, o konsullyk alýarlar bir watandaşy, içine salyp urýarlar, o içindäki Merdan diýlen haramzada-da bile içinde şolar bilen. Merdan diýlen haramzada. Özüni sypaýyçylykly geplän bolup, ýumşak syran bolup adamlar bilen. Aşagyndan ýylan, aždarha çykýar on ýaly adamdan. Haramzada bir topar. Nesip bolsa wagt geler, hasap bereris. Merdan sen eşide oturan bolsaň şu taýda hem korrupsiýany öňe sürüp adamlardan pul alyp aýlanyp ýöräpsen. Şu zatlary hem ýüze çykardyň. Bak sen. Näme sebäpden sen halkyň onuň ýaly pasportyny uzardyp berjek diýip seniň işiň a näme üçin sen halkdan şu wagta çenli pul aldyň? Alan pullaryň nirde seniň? Halka dönderip ber ol pullary. Ýok bular hasap hökman bermeli. Bular hasap bermän gitse bolmaz a. Bulary nesip bolsa uranyň içinde ba bulamma. Bular bilen nesip bolsa gowja gepleşeris. Kanun adalat bilen. Üstesine-de bular nähili edipdirler diýsene. Bular nemänem ol Ýeşilköý Ýeşilköý kaýmakamlygyna-da bir aý öňündenmi, on üç on üç gün öňünden ära şo taýlarda miting protest etmez ýaly karar aldyrypdyrlar. Konsullyk seret imенно şo bölgede şol protest miting geçirmez ýaly karar alnypdyr. Imенно şo bölgede. Onsoň olam ol üstesine-de ol siwil polisler bar. O käbirlerini bar-a metroň öňünden tutup alyp gaýdýar. O metroň öňündäkileriň hiç günäsi ýok, metrodan çykyp gaýdýar olar. Metroň öňünde çykýar. Nirä barýaň diýýär welin, konsullyga barýan diýýär. Näme üçin diýýär, aý şuny ýaly diýýär, basyn açyklamasy bar diýip bir platforma aýtdy, bizem şoňa geldik diýýär welin, ol diýýär ýasak diýýär, ol rugsat alynman edilen protest miting diýýär welin. Hä şeýlemi onda, tamam onda men yzyma gideýin onda diýýär welin, ýok gitmersiň, min maşyna diýýär diýýär. Waý. Aýdypsyň, bolanok diýipsiň, olam soprotiwlýadam etmändir, garşylygam görkezmändir. Yzyna gitjek bolýar, ony ýok min maşyna diýýär. Ýene iki sanysy bar, geçip barýar o daýym, geçip barýar. O zat bilen işem ýok, gartaşygam ýok. Iki, dört sanysy şon ýalak tutulan. Geçip barýar. Nirä barýaň diýse, aý bir dostum bilen duşmalymy, başga tarapa barýan, men deňize barýan diýse, bularam alyp mindirýärler. Bular bar-a, ýagny hemme taraplaýyn. Seret şoň soňy şu Farhady urjagyny urup etjegini edenden soň näme diýýärler? Näme diýýär? Pul bereli gepleme agzyňy ýum zat diýýämişler. Eý haramzadalar siz her kim satyn alaryn öýdýäňizmi? Her kimi satyn alaryn öýdýäňizmi? Hawa satyn alansyňyz belki şo graždanskiler. Men şo siwil polislaňam üstünden arz etjek nesip bolsa. Sebäp diýseň olar birki gezek duýduryş bermelilänim ondan soň almaly aljagam bolsa. Onsoňam biz protest edemzog-a elimizde plakat ýog-a hijimizde-de. Basyn açyklamasy çünki ol. Basyn açyklamasy diýmek alýaň iki söz aýdýaň ýollary açyň ine biz gitmek isleýäs gelmek isleýänler bar. Onuň pasport meseleleri bar, bikanun aňa tussag edilen Myrat Düşenow ýaly oglanlary goýberiň diýip şol gürrüňi edip gaýtmaly. A bular oňa-da mümkinçilik bermäkä srazu min maşyna, min maşyna diýip. Sebäp diýseň, bulaň arasynda işbirlik barmy, näme barmy, muň üstünden entek arz-şikaýatlar bilen nesip bolsa üstüni açarys. Göreşeris. Eger şo taýda şol polisiýalar bar bolsa, polisiýalar hem jogap berer. Eger biziň informasiýamyzy şolar şoňa öňürti iberen bolsalar, eger şol arz-şikaýat biz polis karakolyna äkidenimizden soň gelen bolsa, onda işbirlik edilendigini subut edýär ol. Sebäp diýseň, bular öňüne gelen satyn alyp ýören, öz Türkmenistanda şeýdip gün görýär, bilýärler-ä. Pulsa pul näme gökden ýol ýasar diýlen düzgün bar-da bularda. Haramzada diýse. Ýo nesip bolsa bulaň hemmesiniň üsti açylar. Bu beýle goýulmaýar. Arşikat edilýär nesip bolsa bulaň üstünden hökmany suratda onsoňam janly subutnama how ana Farhady urupsyňyza how şoň niresinde Türkmenistanyň konstitusiýasy rugsat berýärmi? Hawa Türkmenistanyň territoriýasy bolsunda şo konsullygyň içi. A näme Türkmenistanda konstitusiýa ýokmy? O konstitusiýaň esasynda siz jogap bermeli dämi eden işiňize? A men häzir köçede biri bilen uruşsam baram meni ära on bäş sutka basýaňyz tüweleme. Bir ýyla-da basýaňyz. Ana ol Murat Düşenow. Murat Düşenow uran urşan üçin e, kanunyň jenaýat kodeksiniň 108-nji maddasy esasynda basmadyňyzmy haramzadalar? Basdyňyz-a şony. Orta we ýeňil ýeňil we orta ölçegde ten şikes bermek diýip. A siz näme konsullyk bolsaňyz size artykmaç hukugy berýän muňa? Berenok size. Farhat ýene. Näme diýýär? Ýöne agam habaryň barmy pasportlar besplatny edip başladylar diýýär. Indi ýaranjak bolup bara halkyň öňünde maýmyn bolýarlar indi halkyň öňünde. Ýok, biz siz beýdip bizi aldamarsyňyz. Siz pasportyň özünem berersiňiz gerek bolsa. Özüni bara şu Türkmenistana gitmesiz. 5 ýyl edip berersiňiz. Hemme kişä berlip dur hemme ýurtda. Siz näme ýurt dämi ýa adyňyz ýurt dämi? Döwran alsaň Farhat geldi. Farhady Farhadyň özünden biz diňläli. Farhatyň özi geldimi? Hawa, hawa, meni aldap duran-a Döwran dep, gyzyl em başly. Ha. Ýöne e, bak e, Farhady ha şonuň ýaly urupdyrlar. Bianka olanyň eňegini hem döwüpdirler olar urup. Munuň ýaly zat nirde bar o? Ho. Gowy, gözüňiz aýdyň. Sag bol, sag bol. Gowmy? Näli? Gowmy dostum, oňatmy? Oňat, oňat. Hawa. Şumat Halmyrat Söýüniň kanalyndan çykyp gelýän. Olaram bize duşman eken, hemmesinem öçürik gaýtdym. Şeýlemi? Aý näme etdiňiz diýdi. Hawa seňki ýaly diýdim, sekiz klasy gutaryp şaşlik bişirip gelip politika okamyzok diýdim. Seret diýdim, on adamymyz-a çykdy diýdim, posolstwaň işgärlerem gidýä diýdim, ministr bilenem gürleşip geldik, boş-boşuna baýdagyň suratyny çykaryp, ministr goýup, häkim goýup, ýok çagat altyn bäşik oýnamyzok diýdim. Soň Sapar Yklymy diýdi. Sapar Yklymyňam diýdim Türkmenbaşyň ýanynda sumkany göterip göterip iň soňunda pulam ogurlap gaçyp gelip politika okaýa bärde. Şony aýtjak bolýaňmy maňa diýdi. Ýo. Ümsüm bolup meni çykaryp goýberdiler ikisem. Neme Ýutubda Demokratik Türkmenistany gördüňiz ony nädip gitmelaý biledi nädip almaly diýip soramadyňmy oňa? Şoda menem şony diýdimdä. Siziň eden işiňiz näme diýdi. Men diýdim sen bir ýarym aý boldy çykdyň diýdi näme etdiň diýdi. Zato seňki ýaly iki ýyl diýdim boş boşuna gürlämok bir ýarym aýda görýäňmi edýän işimi diýdim. Çykanyma ýaraşy iş etdim. Biz beýle diýdim, biz seňki ýaly sekiz klasa gutarana ynanamyzok diýdim. Biz özümiziň bilimimiz ýetýär özümize diýdim. Aý eýle beýle alym eken jowran turup oturdy bärde. Men aýtdym dur jowranma men bir gireýin bular bilen bir hasaplaşyp çykaýyn diýip girdim. Farhat, Farhat. Ýok, menem aýtdym a Farhat oňa şo zatlar siz Ýok, siz näme iş etdiňiz diýende men aýtdym a. Ýagdaýyň gowumy Farhat? Men seň bilenem habarlaşyp ýetişmedim. Gelenim ýaňy bu zarýadym öçdi, şu wagtam zarýad Hawa. E bolýa agam aryk barda ýöne şondada çydap otyrys indi şu işleň soňuna çykaly diýip. E şu konsulstwanyň içinde maksat diýlen oglan bardymy şol? Tükenli Bar bar hakyky bar men ýüzüne-de goýdum a ony. Bu gün az Allamyrat Rahym bilenem çykyş etdik onda-da aýtdym polny. Polny ýüzüne goýdum. Beh, Onda da aýdyp geçdik. Men aýdýanam men sebäp diýseň bardygyny eşitdim maňa aýtdylar maňa ýetirdiler. Bizem bul oglan bara düşünjesi nemeräkmikäraý kemräkmikäraý belkem düşündirer belkem halkyň tarapynda bolar diýseň gör nirden gelip çykýa. A şaýka da bular haramzada şaýkasyna sen müň düşündiräýow düşünmeýä sebäp diýseň oň uje maksady düşünmeklik dälde oň uje maksady öz ýaranlarynyň tarapyny çalmak ol. Tarapdarlyk oňky, hakykatdarlyk dälde. Şeň haramzada. Pikir etýärler. Goşda şu sapar tuz elimizde. Uly tuz biziň elimizde. O dördünji urlan adamam ertir bolnisa barýa, eňegine sim goýdurýa. Ertir adam çebik gidip wideosyny çekýä, raporlary elinde. Ony şo maşynyň ýanynda wideo bar-a maşynda çykarylan. Şo taýda 20 kişi bolup urupdyrlar-a, kellesi 7 kişi bolupdyr oň. Özem Guşgudan eken. Soň şonam tapyldy. Indi nesip bolsa men ministr bilen gürleşdim-ä siz içerik girensoň. Prýamo ministr bilen bu günem jaň etdim. Indi nesip bolsa şu öňümizdäki hepde Istanbula sapar bilen gelýämiş. Hökman görüşjek diýdi. Prezident bilenem görüşmäne gidýäs nesip bolsa. Urra! Recep Taýyp Erdogan bilen 11 kişilik ekibimiz bilen. Nesip bolsa gideliň gideliň bulaň beýdip ýörüşi bolanok bular tagam ynha terroristiski gruppa gözleýän bolsaňyz watandaşlar şo ýaňky Tukeniýa diýdi Maksat diýdi şol konsulstwaň işgärleri diýdi şol Sadyk kargomy näme gör kargo da bolsa şu kargoň işgärlerimi şo taýda çykan bolup gürlän bolup eý haramzadalar terroristiski hereketi siz edip otyrsyňyz eliňize pyçak alşyp Asuda mirne gezip ýören adamlaryň üstüne çozmak bilen. Siz edýäňiz şony. Indi siz kime näme sud etjek bolýaňyz indi? Biz eýýäm bilip otyrys kim näme, kim dogry, kim ýalňyş. Nesip bolsa. Men aýtdym olara. Hawa, 40 ýyllyk gassaba towuk soýmany öwretjek bolýaňyzmy diýdim olara. Ümsüm boldy soň. Ýo, malades. Özleriçe oýun edip bara, neme etjek bolýarlar. Ýaňy girip ýylan çakan ýaly edip çykdym hemmesinden. Alym agadan soň girdim. Ýöne men aýtdym olara men biz, biz dedim e, ýöne men aýtdym biz çykdyk dedim halkyň e, kösenip ýören zadyny düzeltdik dedim. Sen dedim 2 ýyldan bäri çykýan diýip aýdýaň dedim. Sen näme düzeltdiň dedim. Dursultanlar bular diýä taýyn zada geldi diýä. Men aýtdym halkyň ýüzde dedim 80-ni dedim Dursultan Gowşut ikisi oýatdy dedim. Lişni men hem dedim Dursultan näme etdi dedim. E, Seller men selleri tanamaýan dedim o. Farhat eşitdiňmi? Hawa, men eşit otma, şoňa size ýazyp oturypman pesden. Alym eke, çykyň, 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 sizi jowrantyr otupdylar, sizi zeýrentir otupdylar, çykyň dedim, siz çykdyňyz. Üç minutda çöp döwen ýaly edip çykdym, efirinem ýapyp taşladylar. Gowy boldy. Türkmenistan erbet urdular. Şöyle, Waý, İsmail Türkmen, Türkmenem urlupdyr araý, pahyr. Olam urlupdyr. Näme girip Oguz aga girjek, Oguz agadan soň Esko girjek. Şu ikisini hem alyň. Ona onam kesesini çykaran. Ey nirde şol oglanlar ne nirde şu wagt şolar? Ifade Madne Esko girdi. Eskomuz girdi şu mat Eziz Mämmedow girdi. Tamam, e, ýok, Esko bärde. Neme, ýank uranlar nirde näme edip ýör? Olar üstüne arz şikaýat berilmedi. Uranlar şu mat kargolarynam ýapypdyrlar, nomerlarynam ýapypdyrlar Istanbulyň içinde Pabek. Salam aleýkum. Pabek. Gowmy Eskom? Salam Esko, näme dostum, oňatmy? Oňatmam, gowy nädäýle? E, gynandym eý. Özüň aýdyň. Ýöne ugradanyňy gördümem, şondan soňam be srazu Farhat içerde diýdiler welin, Farhat konsullyk alypdyr diýdiler welin, menem şo wideony ýaýynladym-da, TikTogymda iň soňky wideom, meň özümem şo wagt e, darp rapory alyp, e, polisiýa gapdalymyzda-da, bizem içerik dykylamsoň. Wideo edip ýetişmedim. Ýöne men ikiňizem aldylar diýip eşitdim-ä. Soň wideodan soň seni ýene aldylar diýip eşitdim-ä. Senem aldylarmy Esko içine? Konsullygyň içine. Awa. Ýok, konsul almadylar meni, gaçyrdylar. Hä, maşyna mindirip alyp gitdiler, hä? Gör Jaň bularyň gelýär. Watandaşlar görýäňiz dämi bularyň edýän zatlaryny? Eý, haramzada, Olaryň eý. hemmesinem, Halk bol, hemmesinem tanýas bize. halk seret, Goýun derili şagallar diýilýär ýaňkylara. Goýnuň nemesini geýip, goýun possuny geýip şagal şolar. Ýüzüniň masumlygyna, ýeneligine seretmäň. Şagal şolar. Murat Razak. Şolardan başlamaly. Farhat ol kargo bilen hiç kimem işleşmesin. Eger halkyny söýýän bolsaňyz. Üstesine-de bulaň üstünden Nury aga şu ýerde bir zat aýdaýyn-da, hemme kişem maka bar-a. Döwran jan gowumy? Gowy gowy Eskomda sen näl gowumy ýagdaýlar? Öýdäkiler alypdyrlar bara. Iň gowy täzelik. Beh. Türkmenistanda. Hawa. Goýsana. Agam iki Biziň gün öýdäkilere saklapdyrlar. jaňam edibilmändirler. Bular maňada watan dönügi diýip neme edipdirler. Onsoňam ýene bir täzelik. Bu gün gün görene gitdim. Montaža. Ha. O taýda oglanlaryň birini gördüm men o maşynyň içinde uranyny. Ha. Motory geçip gitdi welin gördü-de dänim bir hile gol ýüzdü-de dänim çalt sürüp geçip gitdi. Bizem şo wagt montažymyzy bitiripdik. Şo köçeden yzymyza çykyp maşynda gelip otyrdyk welin eýýäm bärki köçede dört sany motor, sekiz sany oglan, ýok dokuz sany oglan, başda dok, a o dokuz sany oglan, dokuz sany oglan durdy. Şo ýaňky geçip giden çala-çala ýüzleri ýadyma düşýär. O nemede urşanymyzdakylaň. Bar köpüsi içinde şolaň. Da. Bu kime ykbal? Näme indi? Ha, näme indi? Olar indi bandalaşyp indi üstümize çoljak bolýarlarmyşmy? Näme? Indi şu ýerde ýene bir zat da bar. Indi bizi Farhady, meni, Merdany, o eýlekini garantiýa altyna almasalar bar-a, bu haramlar bar-a bizi öldürmänem hiç zatça görmezler ýöne. Onam aýdaýyn. Şoň üçin Oba täze habara çykypdyr, şo posolstwo 100 müň dollar predlagat edipdir ha tapyp beren adama. Ýok, şoň üçin bar-a, şoň üçin tizden Men onsoň ýene bir zat aýdaýyn. Men ýene bir zat aýdaýyn. Öýdäkilere şeý diýipdirler, şu reportaža gidip, reportaž berseler siz bizden gowulyga garaşmaň diýipdirler. Agam aýlap aýtdy-da ony, diňlenip oturanlar telefonymam zadymam. Reportaž berseler gowulyga garaşmaň diýýämişin. A näme mundan öter näme gowulyk görkezipdirler bize şu wagta çenli? Bize gowulyk görkezdilermi? Näme indi? Ýöne indi garantiýa altyny almaly-la bärde meň ejem bar. Meni alyp götünden agzyndan sokup çykaranlaryna-da maňa bildirýän ýeri ýok ýöne. Arkamy garantiýa altyna şu ejem bilen Arkadaşlar men siziň hemmäňize şu efirden häzir bu bir zat aýtmakçy. Ýolda, köçede ýöräňizde häzirlikçe birazjyk neme ediň, şul oglanlar tapylyp, adalatyň öňüne kazyýete çykýança, türmä girýänçä özüňize gowja serediň. Ýok, men gorkamok. Ýok, hawa, hiç hili neme ýok, ýöne birazjyk hüşgärligiňizi elden gidirmäň. Bu haramzadalar şu wagt indi gaçyp ýören bolsalar, pobegde bolup ýören bolsalar, bular indi herimizi her zat etmekdenem gorkmazlar, ýöne watandaşlar, bular şeýdip halky biri-birine düşürjek bolýandyklaryny men öňem bilýän. Özleri edibilenoklar, ýaňky ýaly satylan köpekler bar, satylan, ar-namys satylan güjükler, şagallar. Şu şagallar sebäpli indi biri-birimizi uruşdyryp, şeýdip ýatyrjak bolýarlar. Nesip bolsa bulaňam yzyndan ýeteris. Bu ýurtda adalatam bar, ynha gördüňiz. Asylsyz töhmet, konsullyk üstümizden arza edende-de ynha üç günüň içinde çykdyk watandaşlar. Allajana şükürler bolsun, adalat bar. Üstesine Bir minut Nur aga, şu ýerde bir zat bir zat aýdyp geçeýin. O konsuloslyk içerä düşenleriň adyny soňradan ýazyp beripdir. Düşündiňiz Soňdan näme? berýär. Olar intäk işleşen. O soňradan diňe o diňe üstünden gidýär. O o olar şikaýaty öňjeden bermeli sileň düşseňizler nirden bilýär palminmi olar? Öňjeden bermeli şikaýaty soňradan berýär. Diýmek içinde o işleşenler bar düşündiňiz? Sebäbi bularyň ady familiýasy doglan ýylyny konsuls bilenok kimiň geljegini haýsy ýylda doglanyny geljegini. O polisiýa posolstwa habar berýär. O soň olaram neme etýär çykarýar. Ýöne hiç zatdan gorkamzok. Öňe diňe. Ölüm ölüm bir ölüm. Paka meň öýüme hiç zat bolmandyr. Eskonyňkynam nesip bolsa gorag astyna aldyrarys Ýok, öýünem. ony Eskoňkyna Birleşen Milletler Guramasyna ýazarys, bolmasam bärden munuň ne Farhadyň şeýi bar ekeni, klasdaş, Jaň ederis, kursdaşy. Birleşen Milletlere jaň ederis. Olar näme? Nomeri bar, men o gün gürleşdim. Ýok, Jaň şular edip indi şu wagt oturaryn. näme boldy men düşünmedim. Farhat, ýani seni urjup ýenjen soňlar seniň dokazatstwaň elinde bar. Näme üçin bular sawçylyga srazu suç duýrusyna bulunyp Häli Sizi çykarmak üçin. Birinji sizleri çykaryp alaly bir, diýdi Wataýdan. birinji sizleri çykaraly ondan soň näme sawçylyga başwur başwurjak diýdi. Oňa garaşyp otyrdyk. Adwokadam şony ýa diýdi bizlere. Sileň gysdaňyzlar ýok, rapor diýdi sileň eliňizlerde diýdi. Rapory aldyk sizlere diýdi. O sileň gysdaňyzlar Näme ýok, bulary ikisini dowam çykaraly. edibermelidir da oňa onam edibermeli Ertir muny. ýok Ertir, ýok. er, Ertir dowam edýär. Sizler ertir, bu gün çykdyňyzlar indi nesip ertir bolsa. nesip Ertir bolsa. indi biziň üçimiziň o, o Murat diýlen guş oglan dördünji oglan bolnisada ertir raportažyny çekýärler. Şu eňegine sim goýulýan wagty. Dogry. Dört oglanyň ertir başlaýar işi. Indi birinji tapgyr sizler çykdyňyz, ikinji tapgyr bular eli nauşnikli walizler bilen Türkmenistana deport bolýar. Üçünji tapgyram bu haramzadalar basylýar türmä. Ýok, bular Şo bilen iş Türkmenistana bitýär. gitmeli däl, bular Türkmenistana gitseler bara o taýdaky haramzadalar. Posolstwaň işgärleri gidýär, Ýok, posolstwa. posolstwaň Ýok, Posolstwa-da gitmez. posolstwaňkylar Kardeşim posolstwa Ýok, Ýok, ony edibilmeýän eken. e, el degrilmesiz ekeni Nuraga Posolstwaň onlar. işgärleri syýasy adam bolýany üçin bärde sud edip bolanok eken. Diňe deport edip ugradyp bilýän eken aňryk. Hawa. Onda onda maksat galýar-da, maksat neme-de, e, Hawa, türgenden maksat galýar. maksat maksat sypmy. Maksat Maksat arkadaglaryndan aýrylyk galýar. Maksat eşitýän bolsaň gaçyp gez, gaçyp indi diňe gaçyp gez. Indi ýeke özüň galdyň Maksat, daýylaňam gidýär arkaňdaky hemmesi. Nirä basdym? Guluşlar diýer, zaýalaýar seni gelseň zaýalaýar seni diýer, şo bolýar. Indi şo bolýar Maksat. Men maňa ýazdy Nur aga, men de uramoga de. Kargonkularam şeýle, kargonkularam galýar. Göreli hany şularam gidýän kasam bolýardy, göreli hany. Onsoň ol ondan soň ol Pälwan diýip bir haramzadasy bar. O Izmirde gaçyp ýören. O wa nesip bolsa. Baryňyz ýekeme-ýeke tutup nesip bolsa. Howlukmaň siz hemmäňiz. Hmm. Oň ýaly. Maksadyň ýerini tapdym diýe hiç ýere gaçmaz ol iş işleýän ýerini de tapdym diýe diýen diýen her zadyň wagty bar diýe dogry aýtýaň täze daşary gelin daýysy gelýär diýe dogry onuň şatlygy Watandaşlar. Ýa täze gelen daýylary bize el galdyrmaga gorkar o posolstwa täze geljek işgärler ölen ýaly gorkar. Ýok, uranyň içinde bar dämi konsulstwaň içinde? O Ştangist. Nura dün dün prezident näme migrasiýa e, prezident e, ministr näme işden aldy dün akşam. Şeýlemi? Gaty gowy. Goranmak ministrinem aldy, eýeleýän wezipesini doly berjaý etmedigi üçin diýip. Menem aşagyna ýazjakdym kommentariýa, wezipesini däl. Türkiýedäki aktiwistleri başaryp bilmedi diýip. Konsulstwaňam dowamyny etjek. Konsulstwa islese Türkmenistana ga gidibersin, bar paket gidibersin. Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä-de olar iň bolmanda Hawa, basylýar. Myrat Düşemowa bir ýyl basdylar-a. Bir ýylmy, iki ýylmy? 108-nji madda, orta we ýeňil. Seňki orta we ýeňil hem däl, seňki agyr ten şikesi. 5 ýyldan başlaýar olaňky. Hawa, hawa, olar basylýar. Basylsynlar. Türkmenistana baryp basylmasa, prezidentiň üstünden sanksiýa gidýär prezident uje Birleşen Milletlerde. Şonuň üçin hem mejbury öz götüni goramak üçin hem bulary basýar. Şatlygyň aýdanyny aýt düýnki. Hawa. Düýn Şatlyk aýtdy, Şatlyk maňa efirde çykdy, men aýtdym, Şatlyk kim? Türkmenistanda Şatlyk hukukly Şekirow. raýat. Şehiýew Hawa. hawa. Näme diýdi? Türkmenistan raýatlaryny urmana haky barmy diýdim. Bir adamyň bir adamy diýdim. Soň Ha. Ýok, eneň-ataňdan başga hiç kimiň urmana haky ýok diýdi. Aý berekella, senem öz agzyň bilen aýtdyň, bir gezek adam bolduň diýdim. Tüweleme. Ýöne bular konsuls işgäri diýdim. O sen Näme puluňy diýdi? alaýypdyrlarmy olar, Döwran, neme? Hawa, 300 dollaram şo men bessozdaniýa bolanda alaýypdyrlar. Ýöne ministriň aýdan sözi bar, şu 300 dollaryňy diýdi, 250 essesi bilen gaýtaryp berdirýän men bulara diýdi. Erkek edipdir. Men şonda aýtdym-da ministr bilen gürleşende, men aýtdym, on oglanymyz içerde, sekizinde deport bolýar bular diýsem, Kardeşim sen rahat ol diýdi. Bunlar deport olmaz diýdi. O uçakda konsulsyň işgärleri gider deport bolup diýdi. Hmm. Ama sözünde durup otyr Hudaýa şükür. Yo indi basyş güýçlener o sebäp diýseň halk doýdy o indi halk doýdy. Halk doýdy kardeşim halkyn şurasyna kadar geldiniz yeter artık lan yeter defolun gidin anasını satayım. Adam akylly hükümet gelsin adam akylly sistema gelsin lan. Yeter hepiniz şerefsizsiniz lan. Bir para üçin fırıldak maymun gibi yapmadığınız kalmadı var ha. Yankı Sadık Kargo, yankı Maksat ýaly. Sen-ä bar-a Maksat, şu taýda, şu taýda, nesip bolsa. Baramyz soňam saňa gün ýok-a. Saňa baramyz soňam gün ýok. Sen näme pikir edýäň şu hökümet arabasy jygyllap dur, näçe gün ömrüňiz galandyr öýdýäň? Ýa? Halk bir tarapa galandan soň siz kimdirin öýdýäňiz özüňizi? Beýdip gorkuzan bolup, uran bolup, hawa, kelläňizde akyl bar bolsa, akyl, akyl bar bolsa, konsullygyň içine salyp adam urmazdyňyz iň bärkisi. Daşyndakyny men bilemok diýip ýapyp bolýar. Samsyk dik durşy. Şu akylsyz adamlar ýurdy dolandyrýar şoň üçin. Şoň üçin. A şo näme üçin urdular? Sebäbi bu özi diktatura özi küştdepdi oýnatdy, çärä gatnatdy, okatdy, diplomyny alyp berip ugratdy. Bularam küştdepdi oýnatdylar bärde-de küştdepdi oýnajak boldular. Düşünenok, kanuny bilenok, etmeli işini bilenok. Indem öz başyna bela boldy. Indem Gurbanguly bulara zakaz edip urdurtdy. Indem özüni goramak üçin ýene bulary ýakýar. Şu taýda negatiw ýazýanlara-da degişli. Köpräk ýazyň ýalakalyk edip, ýene özüňiz jebir çekip gidýäňiz şo taý. Sebäbi bu özüni hiç wagt garalamaz, ýene özüňiz gidersiňiz Ýok, baransoň Maksat ýalylaram göni türmä basyp goýberýär, men oňa bildirip durmy birki adam, bildirip durmy. Ulandy, ulandy, indi seň srogyň geçdi, basyp goýberýär. Ýo dört duwaryň arasynda kelläň süseňizde kelläňize geler welin onda-da giç bolar. Hä, men Maksada başda aýtdym-a bu bir ýarym müň dollarlyk adam diýip. Toşny şo bolup çykdy. Satylyk şerefsiz namyssyz bir topar. Borlaý bulara bu wagt neme etmeli däl. Bular geljekde kanuna bir tabşyralyň nesip edenden. Bularda neme bar-a? Her köçede kamera bar. Gözleýän adamsyny kameraň özi ýüz tarama esasynda akylly neme programma boýunça tapýar da nem nirdedigini duýduryş berýär, derrewem alýarlar ony. O tapawudy ýok. O taýdan gidip barýan bolsun, beýleden gidip barýan bolsun kameralar awtomatiski ýüz tarama nemesi boýunça Seni göni bir iki sagadyň içinde tapýarlar, mesele ýok. Kameralar diýdiň welin şo bar-a konsulstwaň bärik köçesindäki bar kameralaryň barysyny şu konsulstwaň ýanyndan başladyp bar-a hemme kameralary dernetmeli bar-a biz. Kesinlikle. Ýok şony sorapdyrlar welin şo gün internet näsazlygy boldy diýip konsulstwaň köçesindäki kameralar işlemeýär diýenmişe. Ismail Türkmen gowmy ýagdaýlar oňatmy sen nähili sen saňada mawy topulypdyrlar diýip eşitdim. E hiç muny zat garaşmadyk be. Haramzadalardan bular ýa zada garaşmadyk adamlardan. Görýäňiz näme watandaşlar aramyzdaky. Nur aga. Şu kargo bar. Ha. Şu kargo bir minut. Pikirimçe näme üçin topuldy? Ýa 3 manat 5 manat diýmeýär edýär. Ýagny Türkmenistana gitjege belki 3 müň dollaryny alyp, ugradan paýlaşýarlar. Şon ýaly işler edýär. 12 mi konsoloslyk on, e, konsoloslykdan 12 milliard pul alypdyr Sadyk e, Sadyk Kargo gelip Farhat gözü bilen gören sanap beripdirler näme e, konsoloslyk şo Sadyk Kargonyň adamlaryna. Düşündiňiz? Birem e, ikinjiden hem ikinjiden hem bolup oturan zat şo şo gün konsoloslygyň köçesindäki e, internet näsazlygy bilen diýdi kameralar işlän ýok diýip aýdypdyr hmm. polisiýa işgärleri. Düşündiňiz? Olar Emma internet O internet işlemedik bolsa Esko nirden video çekýä ony ony aldyk birem siziň çeken wideoňyz bar. Hmm. Örde internet işlemeýän bolsa siziň hem çeken wideoňyz bar. O wideony hem aldyk. O ony dedi Adem çekip gaýtdy men dedi özüm dedi neme e, sudnama hökmünde görkezjek bunu bu wideolar internet işlemeýän bolsa dedi. Hawa. Ýo men interneti işledip işledip bardym ha. Wakaň boldy. Owa, o şo şo wideoňyzy wideoňyzy biri kamera görüntüsini alypdyr. Paýlaşdylar bu ýerde. Züleýha paýlaşdy, menem ony gördüm. Onam adam çege atmamyz lazym. Şo Tamam. wideo nirde bolsa Züleýha Ýok, bilýändir. zaten zaten o polisleriňem diýdi görev ýerleri değişjek diýdi. Ony ýöne İçişler Bakanlygy bence olary öyle bırakmaz. Çünki o siwil polislerem bize ýaman grubit etdiler ýani içeride birazjyk biz olara agzybirlik bilen jogap berdik. Hatda bize şöyle bir zat etjek boldular. Ýagny, aý diýdi, geliň diýdi, syraýla imza atyň diýdi. Onsoň ýaňky e, Myraly Garagumly bar. E, Serdar aga. Birem men Serdar. Bardyk-da durawyntak nämä gol çekmeli, okaly diýdik, okadyk welin, aý bular şun ýaly protesto gatnaşdy, plan etdi, pys-pydan etdi, ýazypdyrlar, çyzypdyrlar, atlamyzam ýazylgy. Onsoň, Ho, siz nämäň goly diýsek, olar aýdy, aý, siz diýýär, ýaňy diýýär, darp rapor aldyk-a diýýär, şoň nemesi diýen bolýar. Seret, samsyklyga salyp. Nomer, Atjak nomer däl diýdik. ýazdym. Imza atmıyoruz diýdik. Hep beraber atamzok imzany diýdik şeýdip. Atmıyormusunuz? Evet atmıyoruz. Aňardan gelen bolup, artistlik eden bolup, ýaňky graždan polisiýa bar-a. Artistlik eden bolýar. Atmıyormusun? Atmıyoruz diýdik lan, ýa atmıyoruz, zorlama kardeşim diýdik. Atmıyoruz. Ondan soň birine topulýar, birimiz beýleden jogap berýäs. Eýlimiz şeýdip bar, agzybir bolup bular bilen jogaplaşyp neme etdik welin, goýaýdylar. At çekgäl kardeşim, kimini çagyrsaň çagyr diýdik bizem. Atmıyoruz Birem biz böyle bir Farhat yalan töhmeti diýdik bara. Farhat bu köçeden gitdi, menem bu köçeden gaýtdym. E, ondan soň Farhat maňa zvonok etdi. Nemesem asdy, e, şarzam asdy. Ondan soň maňa zvonok etdi, dan bratok diýdi, karoçe meni diýdi, konsoloslyga aldylar diýdi. Meniň şarzymam az öli otupdy diýdi. Esselamu E aleýkum tamam oglanlar. dedim dany. Aleyküm selam. Aleyküm selam. On, ondan soň ondan soň e, tamam dedim. Dany telefonu öçürdik. Ondan soň maňa zvonok etdiler. Aýallar bardy. Bärde diýdi o Batyr aga dagyny urupdyrlar zat diýdi. Bizler oňa çenli 6-7 kişi bardyk. Oradan oglanlar bilen ýügürip bardyk. Barsak uje agzy burny gan o mawy futbolkalynyň agzy burny gan Esko dagyny görmedim men. Esko dagyny alypdyrlar uje. Ondan soň Zada o metronyň ýanyna geldim Farhat ýadyma düşdi. Dursoltana zvonok etdim dan Farhat dedim konsoloslyga aldylar, karakola almadylar, konsoloslygyň içine aldylar dedim. Şony dedim kimi kimligi bolsa gidip dedim zat etsinler dedim. Oňa çenli olaram e, Farhady arama beripdirler. Düşdü, düşündüňiz neýtral polisler bar ya neýtral polis. Hmm. Neýtral polis. Şolara arama beripdirler. Sraz baryp örden bir sansy ne Farhady alypdyrdan çykaran daşa konsoloslygyň içindäkilereden sögüpdirler, sizleri öldürecek mi amun diýip daşardaky polisler hem sögüp sögüp kowup goýberipdir. Düşündüňiz? Hmm. Görýäňmi watandaşlar, esasy Hawa. terroristik gruppa konsullygyň özi. Terroristik gruppa şol. Ýagny sen o kardeşim watandaşyňa sahip çykmaly halyňa eliňden gelse arza ýazýaň, eliňden gelse urýaň. Sen ne o sen ne hususy eýeçiligiňe geçirdiňmi ýurdy waý? Ýurt seň he hususy eýeçiligiňe geçdimi? Ya kardeşim Gowşut. birazcık vatandaşlar gözüňizi açyň. Şu taýda siziň bolup ýören günüňiz Türkmenistana baraňyzda şol şu taýdaky günüňiz ýene şo taýda şo günüňiz. Şu sistema, şu rejim üýtgemese etjek oýnuňyz ýok. Şu taýda sen dymyk gezmek bilen hawa dymarsyň. Dymarsyň häzirlikçe. Bizem ertirki gün seni uranlarynda onda-da biz dymarys. Şo bolar boljak zat. Ýekeme-ýekeme taýak Gowşut. iýersiň. Ya birazcık bir Gowşut Nur, agzybirlik. Nur bir min- Hawa, mowza. Seret şu Türkaniýe maksat diýilýän eşek bar ha. Hmm. Efirlerine bize mydama watan dönügi, watan dönügi diýip gepleýärdi. Olar halkyň Edil şo dönügi. edil, edil şo sluça bolan günü motorda alan syýomkasy bar, şoň häzir kim bilýän bolsa girsin şoň eee, akkaundyna näme diýýär, e, eýýäm şo bolan günü uje siz terrorist ow diýýär. Es öň diýmeýän zady, düşünýärmiň? Şo konsulstwo terrorist diýip şikaýat etýär polisiýa. Hmm. Bir men şolaryň içinde ýokdum, men o taýk goşulamok diýýär. Eşek jüýjäň akylça akyl ýok. Öz öz ýalňyşlyk goýup sözünde tutulyp, iň soňky wideosyna serediň, şoňa uje terrorist diýip gepleýändir. Eşek jüýjäň kiçi akyly bir giden adama ýamanlap ýamanlap indi öz göti açyldyň. Hmm. Düşünýärmiň pula işleýänligini? Indi şol Türkiýäniň ýanynda kim bar bolsa şolaram biz içine goşýas watandaşlar. Şolaryň içine Eski şöyle goşýas. Şonuň içinde bir tane gelneje de bardy. Kimdä şoň ady? Kamil Janowna Kamil Janowa o watan Kamil Janowna dönükleri bar. sizler ýene näme o ýene Kamil Janowa. Kamil Janowa diýdi galiba. Hmm. Ýene bir kisanak ol e, Nur ýene bir zat bir zat 777 bardy, bir zat 77 mi? Men bilen gepleşen bolup siz ay arkaýyn boluň o arkaňyzda biz bar o diýen bolup. Gülş E, görersiz Gülşat diýe Gülşat. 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 O bıraktılar Ha. Allah cana şükür o vatandaşlar hemmämiz bırakıldık. Bir birimiz galdy, olam Nur erkekler diýip e, ýaň eska eska hmm. bir mut ýaň eska diýde şo motorlyň birini gördüm soň üýşüp geldiler. Ha. Şoň al gabat gelseňiz prosto suratyny alyp paýlaşyň reska oglanlar bilen ýeter şol. Hmm. Motorlyň nomerynyň suratyny alyň bolsa ýüzüniň suratyny alyp reska oglanlar bilen paýlaşyň onsoň elinden gelse asman çeksinler. Haýsyň gabat gelseň şolar ýaly çortlara üýşüp gelen wagty, üýşüp duran wagty. Yo yo onu O ara goýmaly. Ýa o maksat näme aýfaýşyň familiýasy? Şoň Maksat familiýasy Çortow. mı? Ha? Maksat Eşekow. Eşekow bolmaly ötýän familiýasy. Özü Yo meňzeş nesip şoňa bolsa etýän konsullygyň hereketleri. içindäki arda bilen bilelikde şulam gitmeli watandaşlar. Özem şul şu reýse minmeli däl şu. Şu reýse minmeli O däl. Şul näme elek sadyk dagy mindirmeli däl biz watandaşlar. Şulary arda Yo olar srazu minme. srazu srazu e, polise neme almaly diýmeli. Näme diýilýär şoňa awukatlar bilýär. E,. Ýurt dyşy, ýurt dyşy ýasagyny goýmaly biraz. A olar iş iş açyldy zaman srazu awtomatiçki e, ýurtdaş ýasagy gelýär olara Ýurt hemmesine. dyşy ýasagyny Birem getirtmeli bar şu aeroportdan Ha. çykmaz ýaly etmeli srazu. Bize razy kozýol zat diýip ýazyp otyrlar. Olar e, näme diýe e, Nury aga, şo Sadyk diýeni bar-a, men hemmesinem tanýan o içindäki oglanlaryň, ýöne özüne satdyrýas hemmesinem. Öz, özi satyjak ýandaky oglanlara. Şo Sadyk, Sadykow bar-a. Arkadaşlar ya bugün işte şey oldu bilmeyenler Türkçe olarak anlatalım biraz. Ee, ayın birinde bir basın açıklaması yapılacaktı. Ee, bizim konsolosluk bazı vatandaşlarımızı bu Cemal Kaşıkçı olayı gibi içeri alıyorlar ve eşek e, dövene kadar dövüyorlar. Yani hatta kaburgasını kırıyorlar. Ve bu şekilde e, kendilerini de şimdi aklamaya çalışıyorlar. Ve bunlara destek veren de bizim kendi vatandaşlarımızın içinde ruhunu satmış köpeklerimiz de var maalesef. Türkmenlerin yüz karası para için namusunu, şerefini, her şeyini satan insanlarımız var. Ve bunlar e, şu an yurt dışında e, şey içeride değiller. Şu an dışarıdalar. Ve elini kolunu e, sallayarak geziyorlar. Bunların da adalete teslim edilmesi lazım. Siz de biraz e, ö- özellikle e, tanınmış arkadaşlar kendilerinize biraz dikkat edin. Bunlarla e, daha bizim işimiz var. Daha bunlar bazı olaylar yaşatabilirler. Buradan eğer Türk polisi dinliyorsa uyarıyorum. Bunlar çok tehlikeli ve tehdit yaratan insanlar, kişilikler. E, kişilikleri bozuk insanlar. O yüzden bunların bir an önce yakalanıp içeri tıkılması lazım. Bir an önce. Bir an önce. Olay ortada. Şahitler ortada. Kaburga kırılmış, kavga edilmiş, bıçaklı saldırı olmuş. İnşallah yarından tez e, hemen bunların hakkında suç duyurusu bulunup bunlar içeri tıkılacak. İnşallah maksat gibi bu e, burada Türkenya diye, Türkmenistan diye yazın. Sen o ismi yazma. Sen o isme layık bile değilsin. Türkmenistan diýip ýazan haramzada Maksat sakgalyň gursun jüýje ýalak bolup bar-a seň bir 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 gysymlyk janyň bar bolýun saňa prosto biz adam sere adam diýip seretdik-dä biz parahatsöýüjilikli ýol alyp baranymyz üçin biz bu ýola baş uramzok-da hiç haçan. Görşüňiz ýaly biziň watandaşlarymyz birini ýaralamandyr. Biziň alyp barýan ýolumyz mirny ýol, adalatly ýol, asuda ýol, uruşsyz, galmagalsyz ýol. Ýöne bu ýoly siz saýladyňyz. Men hiç kime şular ýaly zat etmegi häzirem ündew beremok. Kanun öňünde, adalat öňünde jogap bersinler. Üç ýylmy, bäş ýylmy, on ýylmy, 20 ýylmy otursyn, çeksin jezasyny. Çeksin. Dört duwaryň arasynda bir galyp bir pikirlensin bir uzak wagtlap. Belki kellesi işlär. Şo wagt hany göreli hany şoň arkasynda durýanlar şoňa ýetişikýämka. Şo wagt görer ony. Nesip bolsa. Ýöne bu konsullygyň işgärlerine-de Merdan diýdi, ýene diýdi bu haramzadalaryň bary Türkmenistanda Wepa. eger hasaba sud sud jogapkärçiligine çekilmeseler şularyňam yzyny dowam etjek. Şularyňam yzyny jogap. Biz janymyzy orta goýup girdik şu ýola. Siz kim bolýaňyz o halka beýdip halkyň garşysyna pyçak bilen pistolet bilen uran bolup ýeneden ol Türkiýäň hökümedi bar o Türkiýäň polisiýasy bar iň bolmanda siz jogap berersiňiz bulaň içindede gynansagam bar ruhuny käbir nemelere kireýine berenler ýöne olaram adalatyň öňüne çykar nesip bolsa olaram çykar içeri işler ministrligi eger diýen bolsa nesip bolsa olardanam gowy jogaba garaşýas. Siz beýdip halky bir birini uruşdyrjak bolýaňyz uruşmarys biz kanun bilen adalat bilen ýeňeris nesip bolsa. Urşanlaram özünden görsün. Hmm. Gorkusyna Kellesi diýe işlemeýän bolsa. udalit edipdir rolikler Türkiýe diýe. Nesip bolsa hasap berersiňiz. Takylma. Murat Razakow gel senem alaýyn dostum. Hawa Murat Razakow bilen hem gürleşeli. Sagadam. Soňky goýan Oo, wideosy salam zat aleyküm. Oo. Aleyküm. Gowmy ýagdaýlar oňatmy? Kak brat. Gowumjan Ha, saglyk. gowy. Bir çek oňarypsyň wideolara. Mala malatsy. Alma Brat. alma ýegen video çotki çykan toka. Iň soňunda halka galandy Aleyküm çöpi. selam. Sadyk tutuldymy diýýär nesip bolsa watandaşlar ertirem şoň arz şikaýaty dowam edýär. Ol aýyň 8-ine hem 9-una reýs bar. İnşallah şondan öň e, oňa daşary ýurt dışı çykyş ýasagy goýular. Ady familiýasy belli oň. Ýani polis iň soňunda o taý peça durdurmana barýar ha. O taýda alyp galarlar. nesip Hawa. Bilemok ýöne konsullyk jübüsine dykyp alyp geçip gitse, jübüsinden geçip gitse. Ýöne nirä gideňde Ne maksadymy? Türkmenistana da adalat bar. Türkmenistandan talap ederis. Eger bäri etmese, ýetişmesek. Göreli Hawa, indi elimizde bular. Indi biziň elimizde nesip bolsa bular indi Bak, maýmyn tansyny oýnadarys. İçişleri Bakan Süleýman Soýlu bilen nämeler gepleşdiň? Bir gürrüň beräý-dä birazjyk. Aý şo birinji gün telefon edende İçişler Bakany birinji gün telefon edende salamlaşdyk, zat etdik. Şu adam Çelik Adalat Bakanyna çykyp, soň oň üsti bilen Jaň etdiler, gürleşdik. Soň men aýtdym, men sebäbi 2017-nji ýylda bärde, on ýedidemi, on altydamy neme bolanda, prezident saýlawy bolan wagty Istinýa gelipdi bärik Istanbula. Şonda gelende men ýanynda çykyp bäş minut gürrüň edipdim mikrofonda Süleýman Söýliň ýanynda. Soň tanyşdyrdym özümi. Şo çykan oglan men diýdim. Dik dur egilme türkmenler seninle diýip mikrofonda gygyryp çykyş edipdim. Soň şol oglan men diýdim. E, şu adam diýdim şeýle şeýle ýagdaý boldy diýdim. Ikinji gaşykçyň diýdim ýagdaýy boldy diýdim. Şuň ýaly diýdim 10 oglanam içerde otyr diýdim. Indi bularam deport edýärler diýdim. Sayyn bakan diýdim deport etseler bizde diktator rejim bar diýdim. Bu diktator rejimimiziň eline düşensoňam bularyň öljegi diri galjagy belli däl diýdim. Soň aýtdy, bulara diýdi, çykar emmesem diýdi. Iki-üç günüň içinde çykar, sen arkaýyn bol diýdi. Şo aýdylan samolýoda men şularyň özüni mindirjek diýdi. Men bakan diýdi, meniň sözüm sözdür diýdi. Şo samolýoda özüni mindirjek diýdi. Gaşykçy diýdi, ölüpdi diýdi. Biz kän bir neme edip bilmedik diýdi. Ýöne sen şansyňa diýdi, diri galypsyň diýdi. Indi mundan soň şeýle bir zat etjek diýdi. Türkiýäň içindäki lýuboý konsulus diýdi, gaýdyp şu raýaty baran wagty lişni seredip bilmez ýaly bir zat etjek men bulara diýdi. Hemme konsuluslara sapak bolar ýaly zat etjek diýdi. Etmeli, etmeli. Nesip Gaty bolsa. dogry aýdýar. Etmeli o Amin. gaty Diýdi, medeni bu ediplerler o bular bärde bar. Hawa, bular diýdi gaty gowy boldy diýdi. Şu sapar diýdi, sen arkaýyn bol diýdi, Salam sen baýram. öz goragyňy sakla diýdi, senem diýdi şul işler çözülensoň diýdi, döwlet hastanesinde ýatyryp diýdi, şu Türkmenistan döwletiniň konsulsyň hasabyna ýatyryp şu hemme urlanlary diýdi, liçeniýasynam özüm aldyrjak, men durýan diýdi. Bu günem ýene jaň etdi, şu öňümizdäki hepdäň birinji ýa ikinji güni Istanbula saparym bar diýdi. Eger gelsem diýdi, hökmany suratda görjek diýdi. Menem soň Rejep Taýyp Ärdoganyň Twitterine wideo ugradypdym-da siziň bilen görüşjek diýip, Taýyp Ärdogana. Soň onam aýtdym Süleýman Soýla, bolýa diýdi, bulaýa söz bermäli diýdi, ýöne öňümizdäki aý diýdi, hökman diýdi, men seni Rejep Taýyp Ärdogan bilen görüşdirjek diýdi. Men sä Taýyp Ärdogana aýtdym-da, siz Turan birligini gurjak bolýaňyz diýdim. Ýöne biziň şerefsiz diktaturymyz bar zaman diýdim, Turan birligiňem ata watany Türkmenistan bolup duran zaman diýdim, Nädip bu Turan birligi öňe ýöreýär diýdim. Şu işi aýyrmak üçin diýdim, biz siziň ýanyňyzda türkmen ýaşlary diýdim. Indi diýdim, şu işi çözüp bermegiňiz üçin siz bilen diýdim, bir minutlyk bolsa-da görüşme diýdim, haýyş edeli diýdim, wideomy okapdyr Taýyp Ärdogan sag bolsun. Indi görüşmämizem bar öňümizdäki aýda nesip bolsa, prezident bilenem görüşýäs. Nesip bolsa, nesip bolsa görüşeliň, derdimizi ýetireliň watandaşlar. Ine, Efirden diýýärdiler, näme iş başardyňyz, näme iş etdiňiz? Ine, ýuwaş-ýuwaş göreşip etmeli watandaşlar, ýuwaş-ýuwaş göreşip etmeli şu zady. Agzybirlik bilen. Ýöne olar kanundan çyksa-da biz çykmaly däl watandaşlar, biz çykmaly däl. Hiç kime bikanun ýola çykmagy maslahat beremok. Biz kanuny ýolda ýöresek, biz köplük ahyryn, bizi näme edip bilerler öýdýäň? Birimizi ikimizi ederler Allajana şükür Alla gorapdyr. Şular ýalak birek biregi goraň watandaşlar birek bireň ýanynda duruň iň esasy zat şol. Bularyň soňy gelýä nesip bolsa gaçan borlar nemeden borlar gorkudan borlar eýden borlar beýden borlar goýunam diýä iň soňky öljek bolan aýagyny kakýar a şon ýaly bularam aýagyny kakýarlar da indi depen bolýarlar da soňky. Ýani bar Neme şol Hiý kelläň ýeriňde bolsa konsullygyň içine salyp bir adam urarsyň-ow, hiý bir haýsy ýaşap ýörsüň-ow sen. Bular indi indi ölümine el buladylar indi bular ölümine el buladylar. Konsul Myrat agaň özem gümüni çekip gitmeli şu taýdan. Konsula özem gerekkä şu Myradam gerekkä, Merdanam gerekkä hiçsem. Getirmek Ýok, nämäň diýeni bar ministriň diýen sözi bar. Sözüňizi bölsemem ministriň aýdan sözi bar. Şu gapyda duran garawulyndan diýdi başlygyna çe hemmesini diýdi şu konsulsyň işgärini komple diýdi biz diýdi syýasy adam bolany üçin bärde tussag edip bilemizok diýdi ýöne deport edip ugratýas hemmesini diýdi deport edip ugradylandan soňam Türkmenistana baryşyna sud bolup olar basylýar eger basylmasa Türkmenistanyň prezidenti sanksiýa düşýär sanksiýa düşdümi prezidentiň özi sud bolýar prezidentem özüni goramak üçin bulary prýama basýar muň ýaly on sany 12 sany adamy prezidentde köp-ä muň ýaly tentek. Farhadym, bular baş Farhadym bir, bir başdan aýdyp berseň kanda giriş badyňamy urup başladylar ýa dopros edip ondan soň urup başladylarmy? Ýo men girdim eke giren wagtym meni şo näme Sadyk Kargonyňkiler dalbaýoklar bile aly girdiler. Girenden soňam ine selleriň bunt göterjek adamyny tapyp geldik, alyňlar sizleriňki diýdi-de şunday edip. A howlynyň içinde hem törtde beşde uje posolstwanyň diplomatlary garaşyp duran maňa. Uje bular öňünden oýlanyşyp edilişen soň, ýaňky men girdim içerik alyp girdiler, girminkä hem uje gapynyň öňünde duran wagty şu Döwran akaya telefon edip ýetişdim. Döwran eke men posolstwada dedim, şundak aýtdym. Telefony elimden çekip aldylar, içerik aldylar, içerik alandan soňam Kameralary öçüriň diýip pyçgyrdy biri, kameralary öçürdiler, güpürdedip başladylar bu ýerde. Diňlemedilerem seni hiç hili. Soň menem TikTokda koýan wideolarym bar, on beş, on altyda dagy wideo koýandym. Diňe prezidente garşy, ekonomiski sistema garşy. Soňam köprägem ine neme bilýä, Nury aga Maksada garşy gidýärdim çykyşlaryna, diňe çykyş goýýardym. Soň ýaňky urup başladylar. E bir normalny urdular obşim turubilmesdek ýagdaýa geldim. Toka ýüzüne urmaň diýdi özleri. Ýüzüne urmaň diýdi. Ýüzüne snýak düşmesin diýdi haramzadalar. Hmm. Soň urup başladylar, soň telefon geldim özleri jaň etdim Aşgabatdan telefon etdirdiler. Hmm. Aşgabatdan görüntüli özýä. Aşgabatdan telefon edenem bolsam Ejeňi sikeýin, Arkadagymyzdan ötünç sora diýipdir şunda türkmençeläp. A menem soň özüniň aýdyşy edip aýtdym. Ejeň amyny iýipsiň, öldürseňem sorajak däl dedim şunda. Soň ýene depip gitdiler meni telefony öçürip goýup. Soň şo arada uje ýene urdular, uje elimi şunda koýdum, elimi tutup durupdylar, turmaga ýagdaýym ýok. Maksat huýpilot geldi dany. Çykaran wideolaryň üçin ejeňi sikeýin, men saňa aýtmadymmy bir gün elime düşersiň dep, enaýy gelip agzyma depdi, depen wagt diş gitdi-de şerdeki. Bak. Soň men şonda hem kyçkyrdym, Maksat dedim, erkekmi sen dedim. O ýanymda hem 6-7 adam duran. Erkekmi sizler dedim. Koý baryňlar men şu ýagdaýymda hem şu bilen adym-adym gidişemen dedim. Şu ýagdaýymda hem şundan taýak ýemmen men dedim. Şu urlan ýagdaýymda hem dedim. Güýjel Koý barmadylar soň. Şo taýda bar. Maksat ýitirim boldy. Maksat ýitirim boldy. Soň meni içerik alyp girdiler. Şo içerik alyp girip bu posolstwanyň girişinde müşderileri kabul etýän ýeri bar okoşkada. Hawa. Şu okoşkada kabul edilen ýerinde üç sany Köýtendagly oglan, biri 22 ýaş, biri 26, biri 27 ýaş. Oglanlar üçüsi hem çopan hä, orta mekdebi gutaran, hiç bir şeyden kelle çykmady. Günlük 150 TL'den alyp gelip, günlük 150 TL'den halkyň 750 te uzaltmaga beren pasportyň dokumentini şolara oňartyr oturtdylar. Ularam kellesine geleni tek edip ýere gilemem ýazypdylar, sanki Türkmenistanda tapçanyň üstünde oturypdylar. Aýbagdaş kuryp, kellesine geleni semçka çakyp oňar oturtdylar. Menem olaryň ýanyna goýdy. Men aýtdym, içerdäkiye aýtdym, ýaňky orunbasaryna, şo Myrat e, Sähetdurdyýew diýmdi şoňa. Men aýtdym, bularyň dedim obrazowaniýasy ýok dedim. Bu işi etmek üçin hiç bolmasa dokumentasiýa, ýa ýuridiki dokumentasiýa, ýa diplomatikany, da wyşşe obrazowaniýa bolmadan böre gelmäge haky ýok dedim. Men mirowoý ekonomikany kutarsamam meniňem hakym ýok bu işi etmege dedim. Men dedim, sizler nimşe otypsyzlar dedim, hä, znaç türkmenleriň pasportlary ret geledi uzaltmaga dedim, deň ýarysy dedim. A znaç munda hakyna tutma üçde çopany getirip 150 TL'den günlük. A sizler her saparam gelesizlermi desem, her bazar güni bizleri alyp geledilerden dedi, olaryňam habary ýok meniň urlup gelenimden. Olaram arkaýyn satdylar maňa polny. 150 TL'den berediler, obedimizi berediler dedi, bizler şundak suratyny ýelmimiz, adyny ýazamyz dedi, o bu. Şo bir harpy ýalňyş gitse hem soň pasport ýalňyş geler-de. Olar öz adyny ýazanda bir harpyny koýup gidip oturan. Ine posolstwaň, döwlet edarasynyň konsulstwaň içinde edilip oturan dokumentasiýa işe serediň indi. Men aýtdym, senler malmy, tupoýmy dedim, şul adamlary getirip dokument oňardylarmy desem, sen ejeňi sikeýin, biziň işimize garşy aýal kim bolduň dep, ýene geldiler, ýene güpürdedi urup gitdiler. Şo ýanda uje bez sozdaniýa bolupman-da, üç minut aňymdan gidipmen şo ýanda. Beh. Soň korkupdylar bu öldi indi dep ötürip bir kapdalda kondisionerli kabinetde kreslonyň üstüne ýatyryp goýupdylar. Bir gözümi açdym. Özüme geldim. Şundan biri suw sepip otyr. Piş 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 edip suw sepip oturan ölmesin ýene dep toba etdim. Soň turdum gözümi açyp tursam ýaňky bir milisiýa geldi. Woýenny formada geldi. Neytralny polis. Owa, soň ýaňky uje sagadam 6 bolup otan. Ýaňkyň öňüne ýüwrüp çykdylar bizi hakarat ediyor. Bizi döwmeye kalkdy. Watan duşmany, watan haýyny diýdi-de, 6-7 kişi uýalmasdan. Menem şunda kapdal ýatypman ýerimden turubilem ýok agyrykdan. Uje kapyrgalar pizdes boldy, içim ezildi polny. Soň geldi dany, tamam sakin olun, sakin olun bir dakika dedi, geldi dany. Gel bakayım dedi. Sen mi bunları tehdit eden dedi. Ya polis bey dedim. Bak dedim. Benim halimi görüyorsun dedim. Kim dayak yemiş dedim. Ben şimdi yerimden kalkamıyorum dedim. Bir de e, bayılmışım dedim. Buraya getirmişler. Beni dövdük de bu odada dövmüştüler dedim. E, sen niye geldin buraya dedi. Sen teröristmişsin falan dedi. Ben dedim terörist değilim dedim. Ben buraya dedim pasaportların uzaltması için dedim. Bir de eski pasaportları vatandaşlara dedim yeni pasaport verilmesi için dedim. Ee, yurt dışı Yolların pasaportlarının açılması. Hawa, kaybedilmesi için, yolları açılması için, şu şeyleri hak hukuklarımı savunmak için bir de elimizde izin kağıdımız olduğu için gelmiştim buraya dedim. Ama bunlar beni dinlemediler dedim. Hiç dinlemediler. Ýolda Hatta ýakalaýyp 12 içeri getirip döwdüler deseýdiň. Hawa, ýolda ýakaladylar dedim, ýakaladygy adamlara da dedim, o posolstwanyň aýnalary hem, gapylary hem jam daşynda, meni içerde urup goýdular, bu görmedi dep pikir etdi. O Sadyk Kargonyň huý pilody bar ýaňky. O gelip 12 mün TL sanaw alyp gitdi posolstwanyň orunbasaryny. Gözümiň öňünde 12 mün TL pul. Metdim para üzerine beni yakaladıp dedim, böyle yaptılar dedim. Soň ýaňky ýüzüme garap durdan ýapma ýa dedi. Evet dedim. Ya niye dedim bu şeyleri ben sormayayım dedim. Sen polissin dedim. Yolda tuttuğunda her Türkmenden oturma izin istiyorsun dedim. Adamın da yurt dışı pasaportu yok. Nereden alacak oturma izin dedim. Ben haklı mıyım dedim. Evet dedi. Ben Türkmenistan vatandaşı olup dedim Özbekistan Özbekistan konsolosluğuna gelseydim dedim terör olurdum dedim. Ya da dedim Afganistan konsolosluğuna gelseydim terör olurdum dedim. Her memleketin dedim konsolosu o memleketin cumhuriyeti hesaplanıyor dedim. Sokakta beni biri dövse bunlar arkamda durmağın yerine bunlar içeri salıp dedim kameraları kapatıp beni dövüyorlar dedim. Şimdi haksız mıyım dedim. Haklısın kardeşim dedi çağırdı bunları dedi ki çocuğu hava çıkarın dedi. Çünkü demim yetmiyor oturan ucu içim ağrıdı. Havaya tane demim kısıp başladı. Üç kişi koltuğumdan girip bahçeye çıkardılar. Stolda oturuzdular. Son çilim berdiler bana. Yankı milse çilim berdim ettim. Bir tane sigara ver abi dedim. Ölüyorum şu an dedim. Son ağrıya çıdağım yoktu. Son dışa çıkan son biraz hava geldi, çilim berdi. Son pasoystuan işgerlerine bağırdı. Su getirin çocuk ölüyor şimdi de. Son ettim onların elinden su içmeyeceğim ben dedim. Niye dedi. Bu kadar döven insan dedim. Şimdi suyun içine bir zehir mehir atır getirir ölürüm burada dedim. Varsa sen ver suyu bana dedim. Son dışarıda otobüste polisler duran da onlardan gidip bir baklaşkada açılmadık su getirip verdi onu içtim. Biraz kendine geldin mi dedi. Evet dedim. Çıkardı dışarıya dedi ki bu çocuk dışarıya çıkıp şikayet ederse dedi hepinizin amınıza koyacaklar direkt dedi. Söyleyeyim bunu size dedi. Salak mısınız dedi buraya konsolosun içine giritip dedi bir de siz dedi çalışansınız burada salaklar dedi. Bir de kendi memleketinizin adamını böyle köpek gibi dövmek mi olur çocuğu dedi. Ölse ne olurdu şimdi dedi. Ölse dedi biterdiniz hepiniz dedi. E işte çıkarttılar dışarıya çıkan son yankı bu orun basar ölen bastığı bir yalvara da ben kapıdan çıkıp video tutma. Jigimcan, jigimcan erkeklik gowy zatdyr, mert bolgun jigimcan. Sataýmagyn, hiç kime hiç zat diýme, biz seň arkaňda jigim, arkaýyn bol. Hawa, çykanyňdan soňam nirde oppozisioner, aktiwist barsa, ijiňi sikeýin diýip sögüş olara, bolýamy jigim, bolýamy diýip ýaňkylar taşakçylyk edip başlady. A içerde urup oturan diýem, hawa, içerde uran wagty hem aýdady, bazar güni seniň posolstwoda näme işiň bar, posolstwo işlemit dedi. Men aýtdym, seniň näme işiň bar bazar güni dedim. Sen näme iş edip ýörsen posolstwoda dedim. Munça ekibiň bilen, munça polis bilen dedim, sen aslynda posolstwoda bolmaly emes-ä dedim. Kanun boýunça Türkmene dedim. kota ya Türkmene kota okala piremiz zadyň içinde. F, Ha, e, işte. Waskreseniýe gün. Ha, Waskreseniýe güni bu kargonyň adamlary bu seniň eliňdäki itleriň näme edip ýörýän bazar güni dedim. Munça adam dedim. Bu üç sany dedim hakyna tutma guluň näme bu ýerde dakmende oňaryp oturan dedim. Sen edip oturan işiň naruşeniýalygyndan habaryň barmy dedim. Normal döwlet edarasynda dedim elinde diplom bolmadyk adam dedim obrazowaniýasy bolmadyk adam dakmende elini urmaga hem haky ýok dedim. Sen getirip konsulsyň dedim onda da adamyň pasporty bilen şahsy elindäki dakmendi bilen oýnaşdyryp oturypsan bu ýerde dedim. Sen bärde eden jezalaryň ketdeligini bilesiň. Obşim kyçkyryşy gitdik. Şo taýak iýip oturan wagtym. E şonda edi obşim çykdym. Zar zor çykandan soň ne maşyn berdiler ne ýürmeye zordan geldim. Halyam kellemde pamytymda şunuň nomeri galan. Gerçekten de şunuň nomeri galan geldim. Bakyrköýeçe tramwaýda geldim. Polislere e, tramwaýa minjek wagtym agzyma neme üflede tutdular. Sen içmişsin, alkol içmişsin, kafan durmuyor. Ya abi dedim konsolosda dövdüler. Ne içkisi dedim. Sen serhoşsun dediler. Çünkü düzgün yürüp bilimine tutmam piyan tek. Ýolda ýa maşynlar bimp bamp bir ýandan bir ýana geldim. Mindim soň Bakyrköýe geldim. Bakyrköýe gelen soň alaýan bir Mekge satadygan oglan bar eken, türkmen eken. Agam näme boldy dedim, aýtdym, pizdes urdular meni dedim. Telefonyň barmy üstüňde dedim, meň telefonymy hem alyp galdylar. Oýam bir korkdy başda, syçdy. Protesta çykdyk desem. Mehmet aýtdym, korkma dedim, seniň adyň, familiýaň, hiç zadyň çykmady, lütfen dedim, maňa telefonyňy ber dedim. Munuň nomerine jaň etdim, aldy. Men aýtdym, eke dedim, men şuny tek Bakyrköýde dedim. Kemini bu samindany gel dedi, geldim. Ene şonda dedim, hem az adresi bu ýerde aýdyp oturmaýyn, çünki az akşam eşitdik, bu gün hem eşitdik, 100 müň dollar predlagat edipdiler meni tapyp beren adama. 100 müň dollar pul predlagat etdiler. Sebäbi meni tapyp alsalar, iş kapanat-da. A deme Ýeşilköýüň polislerine düýn predlagat edipdiler, olaram adam çeligi arap arapdylar. Ýeşilköýüň polislerine aýdypdylar, agzyna sygan puly sorasyn, şo çojuga aýdyň işi kapadaly diýip. Men aýtdym, olar sorasyn menden agzyna syganyny, men ama işi kapatynman. Bu iş artık soňuna kadar gidedi, ölene kadar gidedi bu iş. Serediň, ser, serediň şu taýda watandaşlar. Dünýä maskara bolduňyz, dünýä. Türkmenistan hökümeti size jeza bermeseler, nesip bolsa size jeza bermesinler. Siz nesip bolsa Türkmenistan hökümetine maskara edersiňiz baraňyzda. Men ynanýan Türkmenistanyň prezidenti, daşary işler ministri birinji bilen size jezaňyzy bererler. Özem şu Owadandepeden çykmasaňyz, sizi telewideniýede görkezmeseler, Nesip bolsa siziň yzyňyzdan gamçylabam ýetmez, kowalap-kowalap goýmaýas biz siziň yzyňyzdan. Ýo, bular owadan depeden çykjagy anyk. Sebäbi prezident götüni kurtarmaly. Bu uje Birleşen Milletlere arada jaň etdim men iki gün mundan öň. Şu kursdaşym bar işläp ýör diýip size aýtýadym-a Nur aga. Toçny şo bolyp çykdy Birleşen Milletler hak-hukugy goraýan edaraň başlygy Oguz Öztürk diýip meň kursdaşym-da Moskwa Gosudarstweniý uniwersiteti gutaran. Oňa-da habar etdim, olam Human Watch Raça habar etdi. Häzir hemme ýerden reportaž aldylar, bu gün News World-dan aldylar, Amerikanyň kanalyndan. Uje hemme ýere, Türkiýäňem uje dört kanaly aldy, häzirem ýene dört kanaly bu gün ýene maňa mesaj atdy, ine, Döwran aga gördi, reportaž üçin. Hemme ýerde çykarjak, sebäbi ikinji Kaşykçyň olaýy bu. Bulary men sonuna kadar bitireceğim artık. Sonuna kadar. Aferin, aferin. Aferin. Ee, bir zat aýtjak-da şu taýdan watandaşlara. Ine serediň, görüň. 100 müň dollar özüniň götüni ýapmak üçin berjekler. Ýöne özüniň halkyna kakoý-to 500 dollar kömek ýa-da ine şu pandemiýa 50 dollar ýagdaýynda. aljak gürrüňini etsene, 50 Ha. dollar bankyňdan aljagyň Ýa-da gürrüňini etsene. Ha o ýa, ýa-da şu 50 dollary berenoklar. Düşüniňler o, düşüniňler. Bir adam ýok etmek üçin 100 dollar bermäge olar taýar-da hemişe. Şuny ýaly zatlar üçin pul bermäge bular hiç zat görenok. Ýöne näme özüniň watandaşyna kömek gelen wagtynda hiç zat berenoklar we berjegem bolanok. Şoň üçin Sebäbi şoň üçin dymmaly däl indi mundan sonra. Dymmak bolanok indi. Indi mundan sonra hiç. Ýok, ýok. Tagam Hawa, Murada iň glawnysy Meň jübimdäki zatlary çykartdylar-a posolstwada. 300 dollar pulam bar-a jübimde. Menem şo urlan wagty kellä dumdum. Çykyp gaýtdym, şo bez sozdaniýa bolanda bile 300 dollaram alypdyrlar-da. Şonam alypdyrlar-da peýda bilip. Menem ony bilet ministre aýtdym Süleýman Soýla. Şeýle diýdim, paramam çaldylar dedim. Hatda dedim. Goýam güldi ora, gerçekten güldi. Dedi ki, kardeşim dedi, rahat ol dedi, o 300 dollaryň dedi 250 katyny senin eline saýdyryrym. Maskara bile. 250 katyny saýdyryrym dedi senin eline. Rahat ol dedi. Nesip bolsa Ya bunlar YouTube'a dedi ne goýan manyak mı, deli mi dedi. Gepleşik goýan YouTube'a. Nesip bolsa Türkmenistany, Amerika, goýun. Russiýa, Ukraina bar görsün Allajan. Görsünler. Yok telefonlarymy izime almadym. Şu bolsa, eger siziň adalatyňyz şu bolsa, Goý degme görsün halk. Goý görsün. Yo Biz birem Nura görýäsmi watandaşlar şular zalym, şular terroristiski gruppadan tapawudy ýok. Biz parahatsöýüji adamlar, biz halkyň haky bilen, hukugy bilen göreşýäs. A bular welin elinden gelse urjak, ýençjek, şol diktaturaň nemesini tassyklajak. Ohow seň arkaňda saňa kim güýç berdi bular ýaly konsulstwaň içine salyp urmaga? Näme seň otaý ejeň mellegim ol. Senem otaý getiren hökümet, hökümeti otaý getiren halk. Halkyň adyndan edýäňizmi şu zatlary? Nesip bolsa hasap bererler adalatyň öňünde. Nesip bolsa. Ha, be, berden, berden Nur aga şuny-da ýetirmeliňi isleýän men. Bara Ýok, berden ine şuny şu hem aýdyp geç. ýarançylary Hani bar, ýarançylar. ýok, ýok. Bizem hasap Ha, bererler. ýok, ýok. Ba- başga ýarançylaram bar şu taýda. Hani ýurduň daşynda görüp durus. Biz prosto sesimizi çykaramyzok. Hany firmalar açyp ýene nämeler açyp ýene konsul konsulstwany reklama edenler bar da ine pasport berýä ýene näme edýä wideo paýlaşyp. Sizlerem şu taýdan bir bir gowuja da şony alyp da şony alyp bize garşy gitseňiz da şony alyp bize garşy gitseňiz siz halkyň duşmany siz da şony alyp bize garşy gitseňiz siz halkyň duşmany siz bolarsyňyz. Meli siz nomeriňizi atyň.